Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüni, milli gymmatlyklarymy, senetçilik, zergerçilik hünärini öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak boýunça uly çürli işler durmuş geçirilýär. Munyň özi 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň durly döwürlerdäki ýaşaş durmuş derejesini öwrenmäge giň mümkinçilik berýär. Bu wagtda agy gurmak, zergerçilik, dutar ýasamaklyk ýaly öz ähmiýetini ýitirmän gelýän senetçilik işleri bilinmäge değişlidir. Bu önümler öz göz güni ähmiýetinden başga da Türkmen senetkarlarının hüner ustatlıklarını açıp görkezýär. Hormatly prezidentimiziň başçylygyna hususy telekeçiligi döwlet derejesinde üns berilmegi bu urdaky işleň hatam ruwasanmagyna mümkinçilik berýär. Daşoğlu welaýatynda hususy ulgamda zähmet çeken dürli görnüşdäki milli senetçilik ulgam bilen meşgullanýan ustalaryň işleri ýürüýte bellenmäge degişler. Daşoğlu welaýatynyň Saparmala Türkmenbaşy Gowada Könürgünç etraplaryny türkmeniň agyýlaryny ýazamak, zergerçilik, okora çemsemde dutar gyzak ýaly önümlüň nusgulyk görnüşlerini ustatlarsa taýýarlayan senetkarlaryň işleri bu wagtda nusgalarlykdyr. Toýlarymyzyň bedegi bolan agyýlary ýazamakda özleriniň gözlegli, döredüjlükli işleri bilen tapawutlanýan Könürgünç etrafynyň senetkar ustalarym her bir önümüň ýokary hilli bolmagyny gazanýarlar. Şol ustalar halipalardan tälim alyp 4-6 fekil ganatly owadan öýleň ýasalmagyny üstün edýärler. Olar agyýlary guramak üçin ulanylýan söwüt agaçlaryny ösdürip ýetişdirmeklige de aýratyn üns berýärler. Çünki agyýlaryň uwuklarynyň tärimleriniň gapysynyň bosagosynyň söýesiniň diňe söwüt agajyndan ýasalmagy bu agaçyň ýokary hil derejesinde ösdürilip ýetişdirilmegini talap edýär. Hutşoň üçin Könürgünçli ustalar söwüt agaçlaryny ösdürip ýetişdirmeklige aýratyn üns berýärler. Agaçlaryň ýokary hilli bolmagy ýasalýan agyýlaryň uzak wagtlap saklanmagyny üstün edýär. Senetkar ustalaryň bu gadymy hünärlerini münasip dowam etdirýän ýaşlaryň azýalygyny bellemek gerek. Bu önümlüň ila tarapynda hyrydarlarym ýeterlikdir. Muň özi 5000 ýyllyk taryhy bolan gadymy halkymyzyň däp desturlarynyň, ustaçylyk hünärleriniň münasip dowam etdirilýänliginiň aýdyň misalydyr. Daşoğuzly senetkar ustalar milli däplerimizi şuňky aýratynlyklar bilen baglanşdyryp bu önümlüň nusgulyk görnüşlerini öňürmegiň höttesinden gelýärler.